Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli başlaýar. Ma'lum bolýaly 1-nji iýuny Türkmenistan dünýä jemgyýetçiligi bilen belelikde çağlary goramaň halkary uniweller. Ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň howludyna çağlaryň hukuklary baradaky konwensiýasyny tasdiklap, öz ýaşajyk raýatlar üçin amatly şertlerini üpçün etmekde ýokary jogapkärçiligini iş ýüzünde dünýä äşkär edýär. Şuň bu ajaýyp senäniň öňsüýetinde hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Zayed bin Sultan Al Nahyan adyndaky döwletler köşgüne bardy we şo ýerde bayramçylyk şäheretine gatnaşdy. Ir bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky döwletler köşgüne geldi. Çağalar olaryň rewaçlyk we sazyşly ösmegi baradaky hemme taraplaryň alada garaşsyz baqy bir tarap watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri turýan urdur. Bu siýasatda halkymyzyň gadymdan gelýän insanperwerlik görelgeleri hemde parasatly ruhy ahlak gymmatlyklary öz beýany tapýar. Sonra hormatly prezidentimiz döwletler köşgüniň kitapxana muzey toplamyna baryp gördi. Bu ýerde çağlaryň göz ýetimlik ýeňiltmäge, döwrewap bilim almaga mümkinçilik berýän köp sanly kitaplar çağlaryň ygtyýaryndadyr. Sonra arkadaky serdarymyz döwletler köşgünini terbiýelenýän çağlar bilen söhbetdeş boldy. Arkadaky serdarymyz çağlaryň din jarşlary we boş wagtlaryny geçirişleri hemde okuwda gazanýan üstünlikleri hemde okuw ýylyny nähili tamamlanyklar bilen gyzyklandy. Bagtyar nesiller özleriniň ýürek büýsençlerini goşgy setirler bilen beýan etdiler. Arkadaşlarıma dağına teker dağıma payhesini dağına çekse dağda tutma. Ağlama gurcak, seni iyi görecek. Tikep tazecek, kaynak giderecek. Ansan bilecek, yarap çalacak. Gideriz bağa, bizge zelenecek. Günden yayan adımız, özgürlükler konuşadımız, Türkmen ruh bedev yalbadımız, dine öňe baryas arkadaş serdarlı. Alnыңızda doğan, akıllar ali, taşıyar çıkan, akıllar ali, dağdan çağlap gelen, aksiyler ali, dünyana baryas arkadaşlı serdar bilen. Çından oyup ataların däwine, buýsançylan çykyp paýhas dağına, seyran edip dostonlyk bagyna, dünyana baryas arkadaşly serdar bilen. Arkadaky serdarymyz Bagtyar çağlara özüniň minnetdarlygyny bildirip, olary geljekde de üstünlikleri arzu etdi. Arkadaky serdarymyzyň döredip berýän joňlar mümkinçilikleriniň peýdalanyp sportyň akly görnüşleri bilen merşulanýar, güýçli turganlaryň bir bolup ýetişýän arkadaky serdarymyzyň döredip berýän joňlar mümkinçiliklerine de köp sag bolsun aýtýar. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, alyp berýän işiňiz elmydam rahat bolsun. Hormatly prezidentimiz okuwçy türgeni okuwda hemde sport ýalamynda ýeňişleriniň köp bolmagyny arzu etdi.
Hormatly prezidentimiz, döwletler köşkümizde ajaýyp geljeğimiz üçin ähli şertler döredilip berilýär. Mähriban arkadamyz, biz sizin etýän tagallaryňyzy her bir demizde ýatdýar. Şu ajaýyp pursatlarda döwletler köşküniň uçurumlarynyň adyndan sizin anamyňyzy ödejekdigimizi sizi anandyrýar. Döwletler köşküne terbiýelenýän çağalaryň adyndan gahrman arkadamyzy we arkadagy serdarmy size köp sag bolsunlar aýtýar. Başymyza tenasir, dillerimize tenasir, bagtymyza güwäsiz arkadagy serdarymyz. Söhbetleşiň başynda hormatly prezidentimiz garaşsyz ýurdumyzda bilim ilgiminiň hasy ösürmegine möhüm ähmiýet berilýänini aýtdy. Mektebi tamamlayan uçurumlary taýlap bilen hünärleri boýunça bilimlerini artdyrmagy giň şertler döredilýär. Şunun bilen baglykda arkadagy serdarymyz döwletler köşküniň uçurumlarynyň haýdy hünäri taýlap almak isleýänligi bilen gyzyklandy. Uçurumlar ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine bilimlerini dowam etjekdiklerini aýdyp, taýlap alan hünärlerini ele almakda ahlaslaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Arkadagy serdarymyz bagtyar nesilleri bilen söhbetleşiň barşynda mektep okuwçylarynyň tomuzky din jalş mögsümini çağalaryň nirede din jalmakçy bolýanlyklary bilen gyzyklandy. Tomuzky din jalşa çykan bagtyar nesiller ýurdumyzyň iň gözel künjeklerini gurulan çağalar din jalş tagaldyş merkezlerine din jalmaklygy arzu edýänliklerini aýtdylar. Arkadagy serdarymyz, biz tomuzky din jalşymyzy gökderede geçirmek halaýarys. Ol ýerde biz üçin wagtymyzy şadlykly geçirmek üçin türli şertler döredilen. Mähriban prezidentimiz, çağa kalbymyzdan size sag bolsunlar aýtýar. Arkadagy serdarymyz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, elmidama işleriniz rowaşlara weslensin. Arkadagy serdarymyz çağalary ýüzlenip, olaryň gowy okumaklaryny we zähmeti söýmegini arzu etdi. Çağalar biziň geljegimizdir, durmuşymyzyň gülleridir. Şoňa görä biz iň gowy zatlarymyzy olara bagşlaýar. Biz hemişe de şeýle bolar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Biz bagtyar çağalarymyzyň okumaklary, oňat din jalmaklary, okuýup başarnyklaryny, zehinlerini açmaklary üçin geljekde de iýdigderli alady ders. Ýaş neslin alymly bilimli, edebi kramly, berk bedenli, ruhvenent adamlar bolup ýetişmekleri üçin ähli şertleri döreders. Ýaş nesil döwletiň özleri barada alady edýänligini we gollugyny hemişe duýup ýaşar. Bu ýurda edilýän tagallalar gahrman arkadagymyzyň başyna başlan, hemde iýdigderli häsiýete eýe bolan köp ýyllyk giňerimli işleriň dowamydyr. Hormatly prezidentimiziň ajaýyp sowgatlaryny alan bagtyar çağalaryň haýyşlaryny nazara alyp, arkadagy serdarymyz ular bilen bilelikde ýadgarlyk surata düşdi. Soňra hormatly prezidentimiz çağalar üçin döredilen durmuş şertleri hemde okuw otaklary bilen tanışdy we olaryň injamlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Ýurdumyzda çağalaryň täze bilimleri özleşdirmegi, göz ýetimlerini giňeltmegi, öz okuýup başarnyklaryny görkezmegi, dörejilik, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagy, hünär öwrenmekler üçin giň mümkinçilikler gözeňletdirli. Hormatly prezidentimiz döwletler köşküniň ulanmagy berilenine inçe mil geçenligini belledi. Häzirki wagtda bu deska has köýnelşipdir. Köşkde ýerleşýän binalar rejeleş işleriniň geçirilmegini talap edýär. Bir ýakyn geljekde döwletler köşküni has döwrewap ýagdaýa getirmegi maksat edýär. Bu ýerde ýerleşýän ähli otaglarda awatlaş işlerini geçirip, häzirki zaman injamlar bilen üpsün eder. Ýaşlarymyzyň oňat din jalyp, bilimlerini artdyrmaklar üçin ähli şertler döreders diýip, arkadagy serdarymyz degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Munyň özi ýurdumyzyň alyp barýan döwlet siýasatynyň durmuş ogurlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Bu siýasat türkmen halkynyň köp asarlyk ansanperwerlik gymmatlyklaryna, şeýlekem ähmiýetini ýitirmeýän umum adamda taglimatlaryna esaslanyp, hemmeler üçin diň mümkinçilikli jemgyýeti kemale getirmäge gönükdirilenler. Maksady garaşsyz bitirip Türkmenistany söýüň dolu manasyna arzuwlaryň hasyl bolýan hemde bagtyar çağalaryň ýurdu diýip atlandyrmak bolar. Bagtyar nesilleriň şadýan gülküleri munyň aýdyň subutnamasydyr. Arkada
Şugün Türkmenistan'ın prezidenti yurdumdan yaralı işörünün belen serkirde baştı. Serdar Berdimuhamedov Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu 2022-nji ýylyň 5 aýyna yaralı işörüniň edaralarynyň alyp baran işleriniň jemlerine garaly. Garaşy döwletimizi howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmek, harby we hukuk goýaky edaralaryň maddi enjamyny biniýadyny puturlandyrmak, olaryň işini kemilleşdirmek boýunça ilkinji nowatdaky wezipeler kesýetlendi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şuň biz Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralaryna şu ýylyň 5 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Şeýlem garaşly döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmäge, harby we hukuk goragy edaralaryň maddi enjamyny biniýadyny berkitmäge, hem de olaryň işini hasda kämilleşdirmäge degişli meseleleriň bir näçesini ara maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkirde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Günnogdyýew şu ýylyň geçen 5 aýyna ýurdumyzda durnuklygy, kanunçylygy hem de düzgün tertibi saklamak boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumynyň goran şukybyny berkitmäge, eskerleriň we serkerdelerin gulluk etmegi we ýaşaş durmuş üçin degişli şertler döretmäge gönükdirilen harby özgertmeleriň barşy hatabatyň esasy meselesi boldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, üstünlikli durmuşa geçirilýän goran şäheriyetli harby doktrinanyň Türkmenistanyň paragat we asuda durmuşyň ygtybarly kepili bolup durýanyny bellidi. Şunun bilen baglanykda milli goşun ýymynyň meýlekde teň taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmak, hünärmenler bilen üpçün şu güýçlendirmek, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek, ileri türýän ugurlaryň hataryny kepiyetlenildi. Ýetatanna ordaş okuw mekdepleriniň ýaş harby talipleriniň hemde harby gulluk geçen eskerleriň arasynda watançylyk terbiýeçilik işlerini guramagyň mümkindigine ünslerildi. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda ýaragly güýçleriň hatarlarynyň ähtiýaçyga goý bermek we Türkmenistanyň raýatlarynyň ýalky çağış mögsüm boýunça amala aşyrýan işleriň degişli derejede hem de kanunçylyga laýyklykda geçirilişini bir gözegçilikde saklamalygyny belläp, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna, Gorumlyk ministrine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň 31 ýyllyk baýram münasibeti geçiriljek dabraly harby ýürüýüşi häzirden başlap taýýarlyk görülip başlanmalydygyna ünsçekdi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Baş prokuror Attaýew söz berdi. Baş prokuror şu ýylyň geçen 5 aýyna ýurdumyzda sanyl gomba urunuşdyrmak, ýöňde barjy tejribeni ulanmak boýunça garamagynaky düzümleriň alyp barýan anyk işlerini kämilleşdirmek maksady bilen durmuşa geçirilýän hereke diýen kanunçylygyň bir jaýdyrşyna gözegçilik etmek babatda ýerine getirilen işler hem de hormatly prezidentimiziň ulul beren şol sanyna işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça tawşyklaryň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat diňläp, demokratik, hukuk we dünýägi döwletiň üstünlerini berkitmekde, adalatlygy hem de asudalygy üpçün etmekde prokuratura edaralaryna möhüm ornuň degişdigini aýtdy. Şondan ugralanyp prokuratura işgärleri Türkmenistanyň kanunlaryň we gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň takyk hem de hemmeleri degişlilikde ýerine getirişi babatda gözegçiligi amala aşyrmalydylar diýip döwlet başlarymyz bu babatda baş prokurora degişli tawşyklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. İçeri işler ministri Hadyrow söz berdi. Minister 2022-nji ýylyň başyndan bäri düzgün bozulmalaryň öňüni almak hem de ýurdumyzyň ýakyn günjeklerini ýanyň howpsuzlygynyň talaplaryny berja etmek boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýlekem içeri işler ministri paýtagtymyzda we vilayetlarda ulug akymlaryny düzgünleşdirmek, ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, içeri işler edaralarynyň öňünde jinaýatçylyklaryň we administrativ hukuk düzgün bozulmalaryň öňüni almak boýunça çäreleri amala aşyrmak, şeýlekem jemgyçilik tertibini goramak ýaly jogapkärlik wezipeleriň durýanyny belledi. Tomat pasy döwründe möhümligi aýratyn artýan ýanyna garşy howpsuzlygy üpçün etmek baradaky meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyna aýratyn ünslerli. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Öňde goýulan wezipeleri dogry ýerine getirmek üçin has netijeli usullary hem de öňde barjy tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini ulanmalydygyny, sanyl gomy ornaşdyrmalydygyny, şoňa laýyklykda bolsa içeri işler ministrliginiň işgärleriniň hünär derejesini iýilikleri ýokarlandyrmalydygyny belläp, ministre bir näçe anyk görkezmeler berdi.
Soňra hormat prezidentimiz ýokary kadiýetiň başlygy Usyny Peýsowa söz berdi. Ýokary kadiýetiň başlygy şu ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hormat prezidentimiziň adalatlyk hemde kadiýet öýrümçiligi ýürelgelerini kämilleşdirmek, işgärler dönüpçülçüligi berkitmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine getirmek maksady bilen görülen toplumlaryň çäreleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, hukuk gaýdasyny düzgünleşdirmegiň ähli gurlaryny özüne jemleýän döwlet goraglygynyň netijeli guraly hökümine, milli kadiýet gowamyna uly ornuň berilýänini aýtdy. Kadiýet idaralarynyň ilertülýän wezipeleri, kanunçylygy, adalatlygy hemde düzgün tertibi üçin etmekden, hukuk düzgün bozulmalaryna getiren sebäpleri we şertleri aradan aýyrmakdan ibaretdir diýip, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly bu babatda birnäçe anyk tapşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz Milli Howpsuzlyk ministri Anna Ýawa söz berdi. Minister 2022-nji ýylyň 5 aýyna geçirilen işleriň netijeleri, mukaddes garaşdyrmalaryň garanlaryny goramak, watanymyzyň durnukly ýetişini üçin etmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny, jemgyýetde alalaşygy, halkymyzyň bagtyarlygyny artdyrmak boýunça görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, ministerligiň öňüne esasan ýurdumyzy geljekde de depkinli ötürmek üçin oňoýly jemgyýetçilik syýasy ýagdaýyň kemale getirilmegi, döwrüň wekimlerine hemde howplaryna garşy durmak ýaly wezipeleriň durýanyny bellädi. Şol wezipeleri üstünlükli çözmek üçin ýazgı zaman alamlaryndan, innovasion tehnologiýalardan oňat baş çykarýan işgärleriň hüner derejesini ýokarlandyrmak zerurdur. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly döwlet serket gullugynyň başlygy Nuri Ýawa söz berdi. Döwlet serket gullugynyň başlygy ýolbaşy diýen düzümlerini işleriň ýagdaýy hemde şu ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda watanymyzyň mukaddes sergetleriniň goragynaky serget goşunlarynyň gullukçylarynyň düzgün tertibini, tegeşen we insanperwer taýýarlygyny güýçlendirmek maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, sergetçileriň öz borçlaryny bir kemsiz ýerine getirip, giýje günni gury ýerde hemde deňizde sergetdeş döwletleriň ählisi bilen dostlyk we hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny saklaýan hemde işin gösterýän watanymyzyň döwlet sergetleriniň illegirilmesizligini üpçün etmeliliklerini belledi. Soňra hormat prezidentimiz Adalet ministri Taganowa söz berdi. Adalet ministri ýylyň başyndan bäri täze kanunlaryň tasdiklamaları babatda teklipler taýýarlamak hemde öňde barjy daşary ýurt tejribesi we dünýäniň hukuk ulanşy işinde hereket edýän kadalar gözüňde tutulyp kämilleşdirilýän milli kanunçylyk büniýadyny mundan meýlekde hemme taraplaryndan ösürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmegiň ýakyn we uzak meýletden geljegini ýetlenilen maksatlary üstünlükli ýerine getirmegiň ygtybarly büniýady bolmagyna gönükdirilen gadyraşdyrjy hukuk namalary döwrüň tarapyna laýyk işläp taýýarlamakda möhüm ugurlary giňişleýin öwrenmegiň wajypdygyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz amala aşyrýan toplumlaryň hukuk özgörtmeleriniň ähmiýeti barada aýdyp, onuň baş wezipeleriniň biriniň umumy kabul edilen halkara kadrlaryny we ölçeglerini milli kanunçylyga laýyk getirmekden ibaretdigini belledi we burada degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýewa söz berdi. Gümrük gullugynyň ýolbaşçysy şu ýylyň 5 aýyna gullugyň işini kämilleşdirmek boýunça görülen ýerlikderli çäreler, gümrükhanalary geçirilýän işler hemde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan uzul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlayan hatabat diňläp, Ýewraziýa ikliminde üstsaşyr ulug geçirgeleriniň möhüm çatyry hökümine Türkmenistanyň eýilýän geostrategik ornunyň barha artýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz haritlaryň we ulug serişleriniň ýurdumyzyň gümrük serhetleri arkaly geçirmek düzgünleriniň bir jaýdyryşyny hem işe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gullugyň ýol başlygyna degişli amallaryň halkara ölçegleriniň taraplarına laýyk geçirilişine hemde ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanýyşyna gödäwçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagar Aýewa söz berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň ýol başly, gullugyň işlerini has netijeli guramak maksady bilen 2022-nji ýylyň 5 aýyna görülen toplumlaryň çäreler hemde hormat prezidentimiziň uzul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, ähli ýaraglyk güýçleriň düzümlerine bolşýaly, bu gullugyň işine de täsil usullary we sany ulganlary işiň ornaşdyrmalydygyny, bu ulganda daşary ýurtlaryň oňun tejribesini ulanmalydygyny belledi. Hormat prezidentimiz öňde durýan ilertülýän wezipeleri kesgitlep, gullugyň işinde migrasiýa meseleleri babatda Türkmenistanyň halkara borçnamalaryna puto eýermegini, işgärler bilen üpçünçüligi ilkinji nowatda üns bermegi tapşyrdy. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisine gatnaşyra dönüp şeýle diýdi.
Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň agzalary, biz garaşsyz döwletimiziň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna berk eýerip, dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Şoňa görä de biziň şu maksatlary esaslanyp kabul eden harby doktrinamyz hem gorun siýasetine ýedir. Biz gorun siýasetli harby doktrinamyzyň talaplaryna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralaryň düzümini mundan beýlek hem ýygyderli kämilleşdirer. Ýurdumyzyň goranma ukybyny hassa berkider. Watan gorawçylarynyň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýy durmuş, gulluk we iş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak goýunça hem ul işler durmuşa geçirmegi dowam eder. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň agzalary, şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň mejlisini geçirip oturýar. Men size bir can saglyk, rowaçlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama uğrunda alyp barýan jogapkärlik gullugyňyzda ul üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Indi bolsa hurmat prezidentiň garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň bagtyar çağlaryny hemde halkyny iwreni gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, berkarar döwletimiziň bagtyar körpeleri, sizi tutuş dünýä birleşigi bilen birlikde garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi güneşli Tomuz pasynyň ilkinji gününe giňden bellenilýän çağlary goramagyň halkary güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu halkara bayramynyň şanyna geçirilýän aýdym sada dawralan dürüjülük sergilerde beýteşikleriniň şadyan we gyzykly çähereleriň watanymyzyň röwşen ertirleriniň dowamy bolan mehriban körpelemediň tutuş halkymyzyň kalbyna garaşsyz diýarymyzda gadanlanan üstünlikleri çäksiz buýsonç döretçekdigine berkinilýän. Çağlaryň bagtyarlygy watanymyzyň buýsonçydyr. Biziň amalaşyrýan her bir işimiz, belen tutumlarymyz köňüllümizin goňjy bolan şadyan çağlamyzyň bagtly geljegine gönükdirlendir. Şoňa görä halkyň arkadagy zamanatyna asyrly däwimde eýerilip, çağlary goramagyň halkary güni münasibetli tutuş ýurdumyz bayramçylyk dawralaryna goşarýar. Bagtyar nesillemeden şadlyk şowkuny, şadyan gülük sesleri, garaşsyzlygymyzy hemişelik beýtaraplygymyzy we bagtyarlymyzy, parahatçylyk söýjüligimizi hemde dostlygymyzy wasp edýän joşgunda aýdym sadary belentden ýangylaýar. Bagtyar çağlaryň mekany bolan edýdi watanymyzda ajaýyp göýökleri jülgesindäki owadaty dünýä dolan awada milli tähatçylyk bolanyňdaky vilayetlerdeäki çağlary din jarşy we sagaldyş merkezlerine çağlaryň we yetkinjekliň Tomuzky din jarşy möhümine badalyga berilýär. Bu ajaýyp halkara bayramçylygynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýokary dürüjlük ruhuny dawarlandyrýan wakalary mehriban körpelemizde edýdi watanymyzda beýik buýsonjy terbiýelýär. Munyň öde geljegimiz bolan ýaş nesillemeden döwrewap terbiýe hemde bilim almaklaryna, wagtlaryny gyzykly şadyan geçirmeklerine, oňat din jalmaklaryna gönükdirilen döwlet siýasatymyzyň netijeli durmuşa geçirilýäniň aýdyň subutnamasydyr. Edýdi watandaşlarym, her bir ýurduň bagtyarlygy, awadançylygy ösüp gelýän ýaş nesil hakdaky aladalardan göz başalýar. Şu nukta-i nazardan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysata dönüşdirmeň milli maksatnamasyny kesýetilen wezifelere laýyklykda sagdyn zähmet söýür, watançy nesilleri terbiýelep ýetişdirmek, erki döwürden çağlary terbiýelemek, okutmak, olaň beden we ruhy saglygyny berkitmek, şahsy başarylaryny ösdürip ýetişdirmek üçin bilim edaralarynyň işi döwrüň talaplaryna laýyk has kämilleşdirilir. Dünýä ölçeglerini dogry laýyk gelýän ähli amatlyklary bolan çağlar baglarynyň we orta mektepleriň guruluşlary dowam ettirilir. Raýatlaryň aýratynama çağlaryň durmuş goruglygyny öpçün etmek jemgyýetimizi hemde döwletimizi hemme taraplaýyn sadaşlyk ösdürmekde öňe sürýän esasy wezipelemizdir. Şoňa görä maşgalany gullanmagyň, enäniň we çağanyň saglygyny goramagyň we uglary kanunçylyk taýdan öpçün etmegiň ýygydarly kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berýär.
insan pergörlük, gollugy mätäje himayet bermek ýaly milli ýürelgimizde ýermek bilen Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäje şaglary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznaty tarapyndan ATN-siniň ýa-da olaň orny tutýan adamlaryň howunarlygyndan galan şaglaryň we yetkinjeklerini aýratyny alada bilen gurşalyp alınmagy, olaň hemme tarapaýyna sadaşykly ösmegi, jemgyýetimiziň durmuşyna munasyp we dogry meçherde gatnaşmak üçin oňoýly şertlerini dürdülmegi urunda alınıp barlayan işler çağlamyzyň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmäge, kämil şahsiýetler hökmüne kemale gelmegine gönükdirlendir. Mehriban halkym, Biziň döwletimizde Birleşen Milletler Guramasynyň zenanlyň eneliň we çağalan hukuklaryny goramaga gönükdirilen üren möhüm resmi namalarynyň tutuş toplumuna goşuldy. Bu urda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişlerinden çağalary idarasy bolan çağalar gaznaty bilen işin gatnaşyklary alyp barýas. Hemde bilelikdäki maksatnamalary, strategiýalary we meýilnamalary üstünlikli amala aşyrýas. Çağlaryň we eneliň hukuklaryny goramak maksady bilen milli kanunçylygymyzy döwür waplaşdyrmakda hemde halkara hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahaty hemde mejlis tarapyndan maksatnamalaryny işleri durmuşa geçirilýär. Munyň özi biziň diňe milli behfitlemede däl, eýsem dünýä bileleşiginiň behfitlerini we ähli parahatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň maksatlaryna dogry laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny alyp barýanlygymy görkezýär. Mehriban halkym, berkarar döwletimiziň bagtyar körpeleri, size çağlary goramagyň halkara güni bilen ýene-de bir gedek tüý süreklemekdeýän. Size berk jan saglyk uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş. Edýedi watanymyzyň gülle ösmegi uruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Braziliya Federasiýa Respublikasynyň prezidenti Jair Bolsonaro we ýurduň Pernambuco ştatyna güýçli ýağışlar sebäpli emele giren suw joşgunlarynyň süýüşgünlüğün köp sanly adam pedalaryna şikayet ýetmeleri hemde ulum meçhurly weýrançylyklara getiren zerarly gynanç hatyny berdi. Döwlet başçymyzy şu agyr pursatda gurban burundan dogun garnaşlaryna we ýakynlaryna ýürekden gynanjyny hemde medet berje sözlerini beýan etdi we ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary bardaky dileklerini aýtdy. Gepleşmemize dowam edýäs. Şugun Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýeri ýaşulsy Gurbanyguly Berdimuhammedow döwlet başçymyzyň tabşyrygy boýunça Daşow welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Gahrman arkadagymyzy ýakynda Daşow şäheriniň merkezinde hormatly prezident bilen gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilen welaýat köpürli hassahanasyna bolup, bu ýerde halkymyzyň aýratyna ösüp gelýän ýaş nesilläň saglygyny goramak, keselligiň öňüne almak boýunça edilýän tagarlar bilen tanışdy we welaýatyň oby hojalygyny mundan belägemi ösürmek bilen baglanşykly meselelere başlanan iş maslahatyny geçirdi. Milli lukmançyk ulgamny ösürmek Türkmenistanyň işin durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonda adamlaryň saglygyny goramak, olaryň durmuş üçinçiligini pogtlandyrmak meselelerine aýratyn orun degişdir. Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznatyny esaslandyrjy Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Haja arkadagymyz ýer bilen Daşow şäheriniň merkezine ýerleşýän köpürli hassahana gelip, onun bölümlerini döredilen şertler, aýratyna bu ýerde bejerge gelýän çağalaryň saglyk ýagdaýlary bilen tanışdy. Meýelim bolşýaly, bu lukmançyk merkezi şu ýylyň 27-nji maýyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berildi. Tebitde deňi taý bolmadyk bu täze lukmançyk merkeziniň dünýäniň öňde barjy önüm enerjileriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary we lukmançyk teňkeler bilen doly üpçün edilenligini bellemeli. Bu ýerde gahrman arkadagymyz operasiýa taýýarlygynyň çäklerini, bejerge gelýän çağalaryň saglyk ýagdaýy we ýola goýulan lukmançyk hyzmatlary we onuň netijeleri bilen tanışdy. Salam. Salam aleyk arkadagymyz. Men Daşow welaýatynyň ýaşaýçysy Gulbahar Ataýewa. Otur.
Bilinçli bir de becergi alyan çağalara yukarı dereceli lukmançı hizmetlerini etmek için ehli zerur mümkünçülükler var. Bölümün inzamlaştırılışı häzirki zamanın yukarı talaplarına ve halkara ölümlerine dolu layık geliyor. Bir de Lukman arkadağımız çağaların doğru dereceli becergi almağı, onların değişik operatsiyalara tayyarlanmağı bilen bağlanışık meselelerin iyiliklerli gözöçlükte saklanacaqtığını ve çağaların sağalıp din duşları bilen şahatlıklı yaşama uğruna zerur olan ehli qollawlaryň beriljekdigini aýtdy. Bir de bejerge alýan oglanjak öz şahatlığını mehriban watanymyzy wasp edýän we ýurdumyza alınıp barýan asyrly işlere hoşallygyň nişany bolan goşgy setirleri bilen beýan etdi. Üstünlükten emediye taşını emediye dünya derdin kemediye mamalos meni adır senin tukmanım elmet aya kalırsızlık admi yol kurtarla parya. Büyük etberen aşalık aladalarımız için ene yüreğimden köp sağ olsun aydınız. Canınız sağ, ömrünüz uzak, işlerinizde üstünlüklerine vadallığını arzu edeyim. Mehriban arkadağımız yurdumuzda halkımızın şol sanyna ötüp gelýän ýaş nesillerin saglygyny goramak, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerlerini berkitmek uğruna toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny aýdyp, oglanjagyň tiz sagalmagyny arzu etdi. Soňra Lukman arkadağımız hastahananyň otoglarynyň ýene-de birine baryp, bir de bejergi alýan çağalaryň saglyk ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Salam, Mehriban arkadağım. Men de şu vilayetynyň ýaşaýçysy Azat Iskenderova. Bizim çağlarymyzyň saglygy üçin bir näçe mümkinçilikler döredip, çağlarymyzyň aladasyny ýetýän üçin size ene ýüregimden köp sağ olsun aýdýar. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýa tutumly işleriňiz elmydamy rowaj alsyn. Halk vatan bir canı can, dünya doya şoklaşak, alkısız arkadaş, alkısız emekli var. Biz şadiyan çağlar, biz bahtiyar çağlar. Anıtlıdır dövrümüz, coşkuludur gönlümüz. Ay tuğulama. Mehriban arkadağımız jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerlerini berkitmek uğruna toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny, saglyk goraşlygyny, zerur çäreleriň geçirilmegine döwlet derejesinde gollaw berilýänini aýtdy we bu işleriň iýilikderli dowam etjekdigini aýratyn belledi. Çünki ýurdumyzyň saglyk goraşlygyna alınıp barýan giňgeremli işler Türkmenistanyň konstitusiýasyna jemgyýetin we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýilip kesgitlenen adamyň saglygy hemde awadançylygy baradaky ehli taraplaryň aladanyň ýene-de bir aýdyň ýüze çykmasydyr. Gahryman arkadağymyz howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň degişi ýardamyň berilejekdigini aýdyp, gyýjagaza tiz sagalmagyny arzu etdi. Soňra mehriban arkadağymyz hastahananyň otoglarynyň ýene-de birine baryp gördi. Salam, näme boldy? Men başarılı vilayetynyň ýaşaýçysy Mehriban arkadaşymyz. Şeýle çağaçyklarymyzda köp aladadan geçen köp sağ bolun. Mehriban arkadaşym, siziň janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun. Mehriban arkadaşym. Hani gelýän bolan? Salamat arkadaş, size bir koşku çıkayım. Hay, aýtsana. Bol. Mamalar böyle, yatağlar emredip diyor, kıvaç böyle. Aktiyatı ya, tağlar emredip akarcağına seracağım, mamalar böyle. Tuğulama. Hormatly arkadağymyz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda çağalaryň sazyşly öz üçin ýola goýmak hemde saglygyny goramak we berkitmek uğruna döwlet tarapyndan iýilikderli arada edilýänini belledi. Bu ýurda alınıp barýan işleriň netijeli häzete eýe bolmak üçin dünýäniň iň kämil enjamlary we lukmançylyk ilminiň häzirki zaman kazananlary bilen enjamlaşdyrylan döwrewap hastahanlarda insan saglygyny berkitmek, kesellerin öňüni almak we ýokary hilli bejerişi ýola goýmak üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Munyň özi ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahryman arkadağymyz hastahanada bejergi alýan çağalary we olaryň ina atalaryna saglyk bilen baglanyşyk meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanlygyny, munyň üçin bolsa ähli zerur şertleriň düredilenligini bellep, çağalaryň tiz wagtda sagalmaklaryny arzu etdi. Arada sen göreme. Meda oğlu Lokman'dan tuğulama yoktu. Amadanlar oğa derdirmanlarım var.
Şeýle mümkinçilikler döredip berdiňiz mehribanlygyňyz kada. Sağ ol. Ene ýüregimden köp sağ bolsun aýdym. Degençimizin güýdüňizin çäri ýok mehriban kada. Eger aradek bu olur. Soňa meni ýerden. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow hastahananyň injamlaşdyryşy, onuň otoglarynyň awadançyk derejesi bilen gyzyklandy. Lukmanlar hastahananyň bölümleriniň ýerleşdiriş aýratynlyklary, bir de ornaşdyrylan injamlar hemde hastahananyň binagarlyk uğurlary barada gurrun berdiler. Lukman arkadagymyz bir de ýurdumyzyň saglyk goraş we derman tenagat ministriniň orunmasary Germanowyň hemde Daşoğul vilayet Köpügürlük hastahanasynyň baş lukmany Gurbanowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onun barşynda hastahananyň baş lukmany bölümleriň iş tertibi, lukmanlaryň hüner derejesiniň kämilleşdirilişi hemde sanyl gomy işiň ulanmak boýunça durumça geçirilen çäreler barada gurrun berdi. Lukman arkadagymyz hastahananyň injamlaşdyryş derejesiniň ýokary halkary ürünlerine dolu laýyk gelýänini bellep, baş lukman bilen hastahananyň ähli hünärmenlerini, aýratynda lukmanlary hüner synagynyň geçirmek işlerini ýola goýmak meseleleri boýunça pikir alşdy. Bu babatda oňa degişli maslahatlaryny berdi. Munyň özi täze hastahananyň işini ýokary derejede dolandyrmakda aýratyn ähmetli bolar. Şeýlekem hormatly arkadagymda bir ýerde taglyk goraş we derman tenagat ministriniň orunmasary bilen bolan gurrundaşlykda täze gurulan hastahanada halkymyza lukmançyk hyzmatlaryny ýola goýmagyň gurulşyny dolandyrmak meselelerine möhüm üns berdi. Gahrman arkadagymyz bu işlere täzeçil garaýşlaryň zerurdygyny bellep, ähli düzümleriň bolşýaly taglyk goraş idaralarynyň duranyş şulgamyny kämilleşdirmegiň häzirki döwrüň möhüm meselesi bolup durýanyny aýtdy. Lukman arkadagymyň belleşýäli hastahananyň işi gurnalyny bazyr ykdysadyetiniň düzgünlerinden ugralmaly. Hojalyk gazaplaşygy we büdjet serişleri boýunça tatanalan serişleriň rejeli we maksady laýyk ulanmagyna bir gözükçi etmeli. Bu sebäpde Aral deňiziniň guramagy bilen emeli gelýän yaramaz täsirleriň, aýratynda çağa keselleriniň öňüni almak, anyklamak we bejermek boýunça zerur işler geçirilmeliler. Hormatly arkadagymyz bular barada aýtmak bilen taglyk goraşyň bejer şugurlary boýunça degişli jemgyýetler döretmegiň zerurdygyny belledi. Munyň özi lukmançygy ösdürmek meseleleri boýunça pikir alşmakda, taglyk goraşlygymyny sanyl gomy işiň gornuşdurmakda, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny işçiňleşdirmekde we dünýäniň ýeri lukmançyk merkezleri bilen teziri başmakda aýratyn ähmetli bolar. Bu bolsa milli lukmançyk ulgamynyň ýötüşiň täze derejesine çykmagyny şertlendirer diýip Lukman arkadagymda aýtdy. Bu babatda bir näçe maslahatlaryny we nesihatlaryny berdi. Soňra gahrman arkadagymyz milli lukmançyk ulgamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmekde üstünlikleri arzu edip, bu ýerden Daşoğulyň Uwaba Gyjylyk institutyna tarap ugrady. Hormatly arkadagymyz Daşoğul şäherindäki Uwaba Gyjylyk institutyna gelip, bu ýerde wilayatyň Gowada etrawyna 40 ýyldan urak wagt bäri kärinçlik usulyny işleýän Ussat Daýhan Täzebay Ataýew bilen gurrundaş boldy. Mehriban arkadagymyz kärinçi Daýhanyň iş şertleri, maşgala ýagdaýy bilen gyzyklandy. Ussat kärinçiniň belleşýäli, onuň ata babasy daýhançylyk bilen meşgullanypdyr. Rehmet Söýür Daýhanyň 3 ogly, bir gyzy bar. Olaryň hemmesi daýhançylyk bilen meşgullanýar. Bir maşgalanyň 3,5 ming hektar kärini ýeri bolup, olar kärini ýerlerine buğdoý, gowy we mekkejegin ösürip ýetişdirýärler. Daýhanyň belleşýäli, häzirki döwürde ýerden bol hatyr almak, ekinleriň durly görnüşlerini ösürip ýetişdirmek uğruna rehmet çekýän daýhanlar üçin döwlet tarapyndan ähli zerur gollaglar berilýär. Daýhançylygyň ösdürmegi oňa işiň täze usullarynyň, häzirki zaman tejribeleriniň ornaşdyrylmagy bilen baglanyşly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şeýlelikde ýurdumyzda topragy ihlas edip, ýöni öndürmek bilen meşgullanýan daýhanlar, kärinçiler we hyzmatçylar üçin ýokary derejeli şertler döredilýär. Bu bolsa ýurdumyzda azyk bolşunyň berkidilmeginde, halkymyzyň ter gök bakçy we mewe önümleri bilen üpçün edilmeginde aýratyn ähmetlidir. Kärinçi daýhan özi bilen duşup pikir alşanlyk üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden hoşallyk bildirip, ekrançylykda mikro dökünleriň ulanmagynyň, onuň bolsa topragyň araslanmagyna, hasyllygyň ýokarlanmagyna täsiri, şeýlegem togumçylyk işini ilmi taýsa kämilleşdirmegiň ähmeti barada gurrun berdi. Hormatly arkadagymyz, häzirki döwürde döwlet başçylarynyň tapşyrygy boýunça ýurdumyzda guşçylygy ösdürmek meselelerine zerur üns berilýändigini, şunda puwdogyň iň binýadyň döredilmegine täçil usuly çemeleşilýändigini aýtdy. Alim arkadagymyz daýhanyň tutuş halkymyz ýurdumyz üçin beýwetli iş edýändigini aýdyp, kärinçiligiň mundan meýlekde ösdürmek ugruna zerur tagallalaryň edilýändigini belledi.
Şeýlekem mehriban arkadagymyz döwlet başçylarynyň tapşyrygy boýunça öndürilen önümleri merkezleşdirilen usulla kabul etmek bilen baglanyşly meseleleri öwrenmek, ekrançyk meýdanlarynyň tubulenip çünçügini gowlandyrmak ugruna degişli işleriň alınıp barýanyny barada gurrun berdi we daýhana alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra alim arkadagymyz institutda bilim alýan talip ýaşlar bilen duguşdy. Şoň bilen duşan ören saat. Enge bilen duşun ulu meselesi hormatly prezidentimiň ýaşa barada halada fi. Amman bunun merak ýaşlaryň siýasatyny döwratlaşdyrmak. Bizden öz tarapymızdan size makul olan hem kanunları hem işlep çıkarmak ulu şonýalyk soralar var. Alim arkadagymyz institutun mugallimler we talipleri bilen obagyjyk ilmini mundan meýlekde ösdürmegiň we okutmagyň täze usullaryny bilim ulgamna sany ulgamy ornaşdyrmagyň şeýlekem owetinagy toplamynyň ähli ullary boýunça zerur bolan ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagyň meselleri boýunça pikir alşdy. Häzirki döwürde ilmi ösdürmekde ykdysadyň ähli pugdaklaryna, ilmi barlyklaryň netijeligini ýokalandyrmak, sany ulgamy ornaşdyrmak, ilmi barlyk edaralarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň alimlarynyň mümkinçiliklerini ulanmak wajyp wezipeler hökümine ketgilendi. Şoň bilen baglykda milli bilim ulgamyny dünýäniň bütün ýurtlarynyň derejesine çykarmagy gönükdirilen özgertmelere laýyklykda ilimli bilimli, ýöňde barys tehnologiýalardan gowy baş çykarýan ýaş nesli terbiyelemek boýunça giň göçerli işler durmuşa geçirilýär. Alim arkadagymyz institutun talip ýaşlarynyň we mugallimleriň ýokary okuw mektebine döredilen şertler, okutmagyň täsir usullarynyň ornaşdyrylyşy, institutda amaly sapaklaryň tezribi bilen utgaşdyrylyşy baradaky çykyşlaryny dinledi. Men Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň agronomçylyk fakultetiniň agrokimiýa we toprak öwrenişgünäriniň 4-nji ýyl talaby Ağa Ispakow. Mehriban arkadaşlar, ine bugünkü gün siz öýüňizden gymmat wagtyňyzy sarf edip, boyny 361 ýyl toprakly Daşy welaýatynda ýerleşen Türkmen Owa Hojalyk Institutyny umumy okuw sapaga geçmeňiz biz talip ýaşary, şeýle-de professor muamlamyň başyny göwe ýetirdi. Edil arkadaşlar, siz ýaňy ýakynda jöwher paýhadyňyzda sazalyp çykan ömrümiň many saat kitabymyz biz talip ýaşary berilmegi, bir de geljekde şamşa bolup durýar. Mehriban arkadaşlar, bu kitap diňe Türkmen halkyna da eýtim dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan hem goldanyp gelýär. Edil arkadaşlar, sizin bu eseriňizde garaşly Baky Türkmenistan döwletimiziň geljegi, şu güni şeýle-de tarihden gelýän däpde suwlary aýdyn beýan edilýär. Siz her bir çykyşyňyzda biz geljegi, mydama geçmişe daýan gurmaldyr diýen sözlerinizi uğralyp, biz talip ýaşar hem geljekde hünärmede el alamyzdan soň ýurdumyzda suw tökşitleýiji guralary, ýani damjalayyn hem de ýagşadyrjy guralary ulanyp ýurdumyzda suwy has hem rejel peýdalanmak boýunça işler alyp barjakdygyny inandyrýar. Mehriban arkadaşlar. Sizin we şeýle-de arkadaşlar serdarymyzdan diýilek beýti ýurda ähmiýetli tutýan tutulmuşlar elmi dam rowaj alma talip ýoluna arzu etdi. Mehriban arkadaşlar. Gahryman arkadagymyz ýaşlaryň hemişe ilim bilimi, pekim paýgata, şöhraty pederlerimiň asyrly ýüreglerine bolan gyzyklanmalarynyň ýokary bolmalydygyny, ilimiň, bilimiň ansany bilindi götürýänini aýdyp, bugra wepaly ýaşlaryň köp bolmagyny arzu etdi. Soňra edilen çykyşlarda talipler ýurdumyzda milli bilim ulgamyny hemme tarapdan ösdürmek, oňa häzirki zamanyň üsen tejribesini, alman gazananlaryny we sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça döwlet derejesine edilýän tagallalaryň aýdyň netijesi bolup durýanyny bellädiler. Men Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň 4-nji ýyl talaby Oguljaran Hudaýnazarowa. Edil arkadaşlar, bugünkü günnä gadymy daşagy topragymyzda teden mübarek gadamyň düşmegi, ähli raýatlarymyň şol sany biz ýaşlaryň kalbyna buýsanç doýugyny hata goşulanyrdy. Gahryman arkadaşlar, bugünkü günnä biziň ýokary okuw mektebimize gelip talip ýaşlar bilen bilelikde umumy okuw sapagyny geçmeňiz biz talip ýaşlarda buýsanç doýugyny döretdi. Mehriban arkadaşlar, siziň musguluk ýol ýöreliginiz, öwüt nesihatlaryňyz, maslahatlaryňyz bizim üçin ýol ýörelige terbiýe mektebidir. Rowaşlyklar bilen nurlanýan döwrümizde halkyň arkadagly zamanasy ýylyna Gahryman arkadagymyz siziň halkymyza peşkeş beren Ömrümiň manysy adly edebi çeper kitabyňyz biz üçin ajaýyp sowgat boldy. Hormatly alim arkadagymyz, siziň bu gymmatly eseriňiz bize durmuşymyzy ýaxşylyklar bilen baýlaşdyrmaga, bedemäge, halkymyzyň söýgüsini, anamyny we paly ýaşlar bolup ýetişmegimize ruhlandyrýar. Mehriban arkadagymyz, biz hem geljekde halkymyzyň, hormatly prezidentimyzyň, Gahryman arkadagymyz siziň
Anamyz ödemegi, özümizin mukaddes borcumuz hasaplap, eziz watanymyzyň mundan beýläkem gülläp ösmegi, özgörmek üçin özümizin zehinimizi, ujur gaýratymyzy, ihlasymyzy, ilim bilimizi gaýgyrmar, okar temde dördür. Mehriban arkadaşymyz, siziň bize beren öwüt nesihatlaryňyz, döwletli maslahatlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belet başyňyz aman bolsun. Mehriban arkadaşymyz. Alim arkadağımız häzirki döwürde bilim ilgimini, maglumat tehnologiýalaryny, elektron serişlerini ulanmak bilen okutmagyň we bilim işini dolandyrmagyň gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň selzerlendigini bellädi. Ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine sanyl ilgimyň giňden ornaşdyrylmagyna, bilim terbiýeçilik işleriniň degişli maglumatlar, elektron gollanmalar, interaktiv multimedia programmalary bilen üpçün edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Şeýlegem çykyş edenler almy işlen meşgullanmak, dünýä tejribesini içgin öwrenmek oruna ähli ýerü şertleriň üpçün edilendigini, munyň bolsa talip ýaşlaryň taýla bilen näme bolan hüwgetiň artmagyny şertlendirýändigini bellädiler. Men Türkmenow Hojalyk Institutynyň muallimi Aýby Gutlaýewa. Edid arkadaşymyz berkarar döwletimizden täze ýamynyň alkymşyl döwrüniň bu şogulalygyny biziň kalplarymyzda, hakydamyzda ebedilik ýaşar. Çünki biziň ýokary okuw mektebimize gelip, adamkärçiligiň büýük nusgasyny görkezip, talip ýaşlar hemde muallimler bilen geçiren açyk umumy tapaňyz biz muallimler üçin aýratyn nusgalarlykdyr. Edid arkadaşymyz, siziň ýaşamany, döretmäni, gurmany öwredýän, ömrümiň mansatly ajaýyp eteriňiz biziň günnelik terbiýeçilik işimizde, ýan kitabymyzda, gymmatly gollamamyzda öwrüldi. Bugünkü gün Türkmeniň milli ýörelgelerini dabaralandyrýan asylly başlangyçlaryňyz arkadagy serdarymyz tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Ýagny ýurdumyzyň iň uly pudaklarynyň biri bolan Owa hojalygyny sanly tehnologiýalara esaslanyp, ilmi daýanyp ösdürmekligi, halkymyzyň azyk howpsuzlygyny üpçün etmekligi giň mümkinçilikler döredilýär. Häzirki döwürde Türkmen daýhany Mehriban arkadaşymyz siziň badalygy beren başlangyçlaryňdan ruhlanyp, öz zähmetiniň hödürini görüp ýaşaýar. Şonuň netijesinde hem eksportyň görnüşleri barha köpeldilýär. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri öz topragymyzda bolan öndürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Gahrman arkadaşymyz, biz hem geljekde siziň taýaňyzda arkadagy serdarymyzyň daşyna hasa mäkan jewitleşip, ýurdumyzyň Owa hojalyk ulgamyny ıgrarly, kämil, ökdük hünärmeler taýýarlamakda ihlasly zahmet çeker. Edid arkadaşymyz, şu ajaýyp pursatda size we arkadagy serdarymyza tüýtürekden alkışlanmada aýdýar. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, belent başlaryňyz aman, döwletli tutumlaryňyz elmydamy, rowaşlykary, üstünlikleri besensin gahrman arkadaşymyz. Alim arkadaşymyz çykyşlar üçin minnetdarlyk bildirip, häzirki döwürde ýurdumyzda oýsanagy toplamny ösdürmek, bu ýurda meşgullanýan kiçik we orta telekeçiligiň işini höwetlendirmek, wilayatlarda yer kadastryn döretmek boýunça döwlet tarapyndan ýerü tagallalaryň edilýänini aýtdy. Bu işleriň ýokary derejede ýerine getirilmegine ýokary hünärli işgärlere mühim orun degişli bolup durýar. Bular barada aýtmak bilen hormatly arkadaşymyz Daşogyň Owa Hojalyk Institutyny puwduk üçin ýerü bolan hünärmenleriň taýýarlanýanyny, ýaşlaryň ata-babalarymyzyň döreden daýhançyk tejribelerini dügrewap derejede ösdürjekliklerini anan bildirdi we bu urda ýaşlara özüniň durmuş tejribesi boýunça öwüt nesihatlaryny berdi. Ýurdumyzda ýaş nesillerimiziň bilim almagy, hünär öwrenmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Bu bolsa ýaşlaryň kim taraplaryň bilim terbiyeli bolmagyny, olaryň häzirki zaman sanyl ulgamdan oňat baş çykarmaklaryny üpçün edýär. Hormatly arkadaşymyz, döwür bilen aýakdaş gitmek üçin ýaş nesliň dünýäniň dürli dillerini, şol sanyna ingliz dilini öwrenmeklerini nesihat etdi. Ýaşlaryň ilymy bilimi bolan hewesiniň ýokallanmagyna kitap okumak ýörelgesine mühim orun degişidir. Kitaby söýüň, ilmli bilimli ýaşlar bolup, ata watanymyza wepaly gulluk etmek beýik mertebedir diýip alim arkadaşymyz aýtdy. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň rektory ýokary okuw jaýyna gelip, talipleriň bilim alşy, professor mugallimleriň iş şertleri bilen institutda alınıp barýan işler bilen tanışyp, gymmatly maslahatlaryny, öwüt nesihatlaryny berenlik üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowa tüýsürekden hoşarlyk sözlerini beýan edip, geljekde de ýurdumyzda oýsanagy toplam üçin ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna, ähli tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryny ananlardy. Alim arkadaşymyz ýaşlaryň sadaşlyk ösmegi, olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagy uruna
döwlet tarapyndan ähli zerur tagallaryň edilýändigini aýratyn bellemek bilen sözüni jemledi. Qadırlı yaşlar, oğlumlar, men şunu söylenem, duşumu öğrendim, indirdik saat. Bir duşum vardı, hormatly prezidentimizden arkadaşlar, serdarımızdan, hökümet kurulda yetiren. Biz üçün her birinin bir garaýşyňyz, anaqtaýşyňyz gelejekine düzjek ýaşar barada, siýasatymyzda uly ornu var. Ýöne men bir zat öýlän. Gelecek diňe söz öýlän. Onun için men bir gowuşgarym bar, näme? Öňe, diňe, jan watanym Türkmenistan. Mehriban arkadağımız hemmelere üstünlükler arzu edip birden uğradı. Men Daşoğlu vilayetinin Qodaq etrafının Qodaq Dayhan birleşiminin yaşayıştı, kərenişti Atayip Tədavay. Onğa şuun Daşoğlu vilayetine Qahraman arkadağımız geldi. Mehriban arkadağımız bilen idarlaşmak bana da nitip etdi. Qahraman arkadağımız Türkmen Oğuzlar İnstitutuna gelip bizi kərenişler bilen duştu. Qahraman arkadağımız bizim hali ýagdaýymyz, maşgala ýagdaýymyz bilen gyzyklandy. Qahraman arkadağymyz bilen duşmagy biz kärenişleriň ýere zähmede bolan höwetimizi artdyrdy. Alim arkadağymyz bilen duşşugyna ýerden ýetişdirýän soýa, mekke jowan, buğday, paxta ekillerimiziň ýetişdirilişi olardan netijeli hasyl almagyň uğurlary barada. Içkin gyzyklandy. Alim arkadağymyz özüniň peýdaly maslahatlaryny bize berdi. Biz bulardan uğur alıp has rahmetimizi arttırar. Alim arkadağımızın bize berýän peýdaly maslahatlary, döredip berýän şertleri gelecekte yerden bol hasyl almakda oňy netijelerini berer. Alim arkadağımız gelecekte türlü görüşdäki owuzlyk tehnikalarynın üstünlüğünü getirecekligini aýdyp geçdi. Biz edermen baba daýhallar alim arkadağımızın berýän peýdaly maslahatlaryny uğur alıp gelecekte ýurdumyzyň owuzlygyny sürmekde, yerden bol hasyl almakda, yurdumuzun ilatyny özümizde öndürilýän owuzlyk ölümleri bilen üpçün etmekde, özümizin halal zähmetimiz bilen münasip goşandygymy goşjakdygymyzda şu pursatda alim Qahraman arkadağymyzy, arkadagy serdarymyzy inandyrýar. Indi bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğly Berdimuhammedowyň adyna gelen hatlan tanşa diýäs, onu şeýle diýilýär. Türkmenistanyň any güni merhum prezident Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günüň sadakatynyň geçirilmesi üçin size ýürekden hoşallyk bildirýäs. Siziň Türkmenistanyň müftisi bilen bilelikde we şäherlere gatnaşmaňyz tüý sürekden hoşallyga münasipdir. Size tüý sürekden hormat goýanymyz bardaky anandyrmalamyzy hem-de Berkcan Salyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk we urwaşlyk bardaky iň gowy arzulamy kabul etmeňizi haýyş edýän Mansur bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministriniň ornmasary, prezidentlik işleri boýunça ministri. Yurdumyzyň ahali Balkany, Daşoğlu, Lewap hemde Mary welaýatlaryna maslahatlar geçirildi. Olarda hormat prezidentiň 30-njy maýda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary barada jekmejek gurrun edildi. Şol wezipeleriň üstünlikli berja edilmegi halkyň arkadaky zamanatyrnyň zähmet ýeňişlerini beslenmegini üçin eder. Yurdumyzyň ykdysadysyny diversifikasiýa ýolu bilen ösürmek, importda çalışýan halytlar we önümleri özümizde öndürmek, eksportda iberleýän önümleriň möçelerini artyrmak häzirki döwlet siýasatynyň ileri sürýän uğurlarynyň biridir. Bu wezipeniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi o senat toplumynda durmuşa geçirilýän işler bilen aýrylmaz baglanşykydyr. Hormat prezident bilen Aq Patat bilen badalyga aljak uruk mewsumyny ýokary hil derejesine geçirmek, şu mewsumda çeýniki hyzmat ediş idaralarynyň işini taýyk gurmak, o senat toplumynyň ähli puduklaryny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üçin etmek boýunça alınıp barlayan işler dogrusyny giň işleýän gurrun edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk çeýnikalarynyň ulanylşyna aýratyn seljerme berildi.
Masawtarda pile hasılny ýygnamak möwsümini ýokary guramışlyk derejesine geçirmegiň, babatdaky işleri ýürüýte gödäwçilikde saklamagyň, belenen taşryklaryň üstünlikli berja edilmegini üçetmegiň hemde gaýtadan işlemegiň güýdüpleri hakynda jekmejek gurrun edildi. Munyň özi o ýetine toplumyndaky özgertmelerini oruwaşlanmagy eterg berer. Masawtarda ýurdumyň vilayetlerine alyp barýan guruluşlary, gurulýan binalary öz wagtyny ulanmaga taşyrmak, suwy netijeli peýdalamak barada jekmejek gurrun edildi. Bu işleri Owa Milli Maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň esasy şertleriniň biridir. Şunu işleri ýokary hil derejesine we öz wagtynda ýerine ýetirmegini üçin etmegi möhümdir. Masawtarda şaýda bellenýän şany teneleň dawarlaryny ýokary guramaşyk derejesinde geçirmegiň güýdüplerim taýyk kesetlendi. Masawtarda döredip berýän mümkinçilikleri we şertler üçin hormat prezidentine tüý sürekdöni hoşallyk bildirildi. Hemem janyň sagy, il ýurt bähretli işleriniň hemişe rowaç bolmagy arzu edildi. Türkmen halkynyň bayram münasibetli geçirilen sergi tamamlandy. Halkymyzyň ajaýyp milli sunatynyň ikrar edilmeginiň hemem oňa hormat goýmagyň nişan hökmüne geçirilen sergi zehini halyçylaryň zähmetine berilen ýokary bahadyr. Sergi günüňer halklarynyň köp asyrlyk däýepleriniň öz bolşa dowamyna uruly. Usat halyçlary özleriniň ahlasy zähmeti bilen ajaýyp hallar döredýärler. Şundan baglykda bu bayramy Amal Haşam sunatynyň milli görnüşleriniň we halkymyzyň medeni ruhy gymmatlyklarynyň saklanýanyny, we geljek nesillere ýetirilýäniňi alamatlandyrýar. Gademy sowda ýollar şelekeme beýik ýüpek ýoly döwletleriň arasynda diňe bir ykdysady we medeni gatnaşyklaryň ösürilmegine goşant bolman, eýsem täze açyşlary we usullary giňden wagt etmekde hem ähmiýetli bolup durur. Ýurdumyzyň sowda toplumynyň wekillerini hemde eşur toplary öz önümlerini hemde hyzmatlaryny görkezmäge, hyzmatdaşlar bilen giň gatnaşyklary ýola goýmaga mümkinçilik döreden serginiň köp taraply häýäti eýbolmagy onuň esasy aýratynlygydyr. Şelekeme sergi barha ýaýwanlanyrylýan eksport kuwatynyň ýoklanmagyna giň ýol açdy. Ýurdumyzyň telekeçleriniň önümleriniň köp görnüşi bolmagy, ýurdumyzyň ykdysadyetindäki döwlete dahil bolmadyk puwdagynda ägirtuli özgertmelerini amala aşyrylýanynyň aýdyň beýany uruly. Serginiň netijeleri boýunça has tapawtlanlary degişli guwanamalary goşurly. Şanly seneler münasibetli geçirilen şäherlere gatnaşyjylar hormat prezidentine ýüzlenme kabul etdiler. Onu ýurdumyzyň ähli urardaky ösüşleriniň hormat prezidentiniň amala aşyrýany işleri bilen berk baglydygy bellenilýär. Şeýle-de magtumladynaky milli sazy drama teatryna çağılar goraman halkara güni münasibetli Maya Kulýewadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýürüýte saatçylyk mektep internadynyň mukam skripkaçylar toparynyň Batyar Nesiller adly konserdi geçirilip, konserdiň dowamynda ýaşdäki çağılar Türkmen we daşary ýurt kompozitorlarynyň eserlerini joşgunly ýerine ýetirdiler. Ma'lum şaly mukam skripkaçylar topary ençeme ýyllaň dowamynda ýurtmyzda we daşary ýurtlarda üstünlikli çykyş edip, öz dinleyijilerini täze eserleri bilen tanıştyryp gelýär. Topar ençeme baýraklanan eýesidir. Şeýlekeme halkara okuw ilmi merkezine TMK gaşy bütün dünýä görüşgüni münasibetli. TMK-niň ýaş bedeniň saglygyna ýetirýän ziýanatly alma amaly maksady geçirildi. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň vilayatyna we paýtaxt Naşybatda 31-nji maýda saat 20-den 1-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna azkem urtqalyp Demiraldyk günogurdan telek sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýa etraparyna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna azkem urtqalyp Demiraldyk günogurdan telek sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Marwul aýatyna azkem urtqalyp Demiraldyk günogurdan telek sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ýetine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Liverpool ayetinde adı kemurtuqalıp Demiratuq'un oradan tildigi sekundda 9-14 metre yetiyen şemal uçurum. Hova gijetine 18-20 gradus mayl, günnüzine 32-37 gradus ısı bolor. Daşoğlu ayetinde adı kemurtuqalıp Demiratuq'un oradan tildigi sekundda 7-12 metre yetiyen şemal uçurum. Hova gijetine 18-20 gradus mayl, günnüzine 32-37 gradus ısı bolor. Payitahtın Aşgabatda adı kemurtuqalıp Demiratuq'un oradan tildigi sekundda 8-10 metre yetiyen şemal uçurum. Hova gijetine 19-21 gradus günnüzine 34-36 gradus mayl bolor. Yurdumuz boýunça iyun aýynyň birinde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylaýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan sekiri götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgenmegi bilen baglanyşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirlerini öňüne maksady bilen ağız burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýeşere bulary berk berja etseňiz, ýylan etsenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary peşiňizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri esenýär. Ähli ösüşlerini özününde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.